Ýalňyzlyk hakynda menem ýadayyn. Sebäp ýadýan köplük, ýazmaýan azlyk. Başyňa iş düşer, janyň amtagdyr. Muňa diýilýänler kiçi ýalňyzlyk. Otuda ýetensiň, zürriýadyň ýokdur. Soň 40 ucundan gädi ugransyň. İllen aly böyle näme beýlekäm diýip öz täleňe özüň haýransyň. Kaka sözüni eşitmän illa ýetersiň. Bir gün tapynarsyň ogulluk, gyýylyk. Özüňkidir. Emma özüňkem däldir. Muňa diýilýänler orta ýalňyzlyk. Dulunda ajaýyp aýalyň bardyr. Öýüňe bedegdir, diýdiňe gurbat. Ilgap hyzmat edýän onuň öýüdidir. Emma sen adyňa getirer hormat. Ella ferrorsyň. Çağatyny döküp gözlerini yumar ol. Başlar ejizlik. 10.000 dostuň bardyr. Göýe ýekesiň. Muňa diýilýänler uly ýalňyzlyk. Enen gedip ýörkä ýeriň üstünde ýada barabardyr gyşyň howasy. Dogadan nep tapdym diýen bar bolsa, megerem şol doga eneň dogasy. Baky däldir. Bir gün eneňem gider. Niräňe seretseň eýmenç tekillik. Beýle ýalňyzlygyň ady hem ýokdur. Ol gädiksiz zatsyz doly ýalňyzlyk. Ataň sylamak, halk sylamak. Mehri köpdür. Şonça gadabam köpdür. Käýýäp sapak bersin, söýüp öwressin. Atanyň mektebi çirksiz mektepdir. Şol mektebi oňa tamamlap bilseň, hemişe hemraňdyr mertlik, tämizlik. Ýogsa senden hiç wagt ata bolmaz. Madam gerşiňdedir. Betbaht ýalňyzlyk.